Ýedigenler. Gün geçýär, aý aýlanýar. Ýyllar bir-biriniň yzyndan elýetmez maksady yzarlaýan irginsiz kerwen dek şol eňip barýar, eňip barýar. Gar üstüne gar düşýär, gubar üstüne gubar. Ýamanlarymyzy, ýagşylarymyzy, ýagşy günlerimizi, ýaman günlerimizi göýä hiç haçan hiç hili hadysa bolmadyk ýaly şol gömüp barýar, gömüp barýar. Gar üstüne gar, gubar üstüne gubar. Göwnüne ýaňy ýaly, Meret agaň aýaly goňşymyz Soltan eje gara öýüň daş işiginde, solup giden düşeginde, Dolan aýyň yşygynda pişgesini süýndürip, süýji-süýji gürrüňini datly bala döndürip, iýgirip oturan. Alkymynda çoňkaryp otyrdylar aňkyrap, bir gulpaklyja oglan, gyzjagazy mawuja. Ajaýyp Soltan eje, göýä dertleşýän ýaly, şol gürrüň berip otyr gözel türkmen sähramyň asuda asmanynda patrak ýaly açylan sansyz ýyldyzlar bilen göýä gepleşýän ýaly, şol tirkeşdirip otyr kyssa yzyna kyssany. Her biriniň şanyna düzüp ajap dessany. Görünse şol üç ýyldyz saryja tomus düşer. Görünende ýaldyrap, gündizi ýangynlyrak, gijeler salkynlaşar. Ol ömri zaýa ýyldyz ajap dogar, tiz ýaşar. Gerdişi keç dünýeden ýüregi otly geçer. Ülker dogsa tomusdyr, ýaşan güni gyş bolar. Güýz hasyllar ýygnansa, göwni örän hoş bolar. Görýäňizmi ol üçi ekiz owlakly geçi bir-birinden azaşyp, mydam sergezdan olar. Hanha, uzyn ak ýoly, görýäňizmi balalar köşegini ýitirip, şol zaryn borlap giden, ak süýdüni döke-döke, balasyny yzlap giden ak maýanyň süýdi ekeni. Ol görünýän ýedisi ýedigendir guzular. Görüp gözüm ganmasa, ýürek bagrym üzüler. Ýedi gelin, ýedi ýyldyz, ýedi gonar, ýedi göçer, sanasam sogabym artar. Kimlerdikä ýedigenler? Atlary şeýle mukaddas, haýsy ýagşyzadalarka, nädip şeýle ad alanka? Olar haýsy gerçek, nähili ärdi, atlaryny sanasaň, sogaby bar. Belki ol ýagşyzadalar taňrylaryň gazabyndan il-güni goramak üçin janlaryndan geçendirler. Belki olar ýeriň ýüzüni durşuna ýagşy etjek bolup, dünýäniň bar ýamanlygyny ýedi pyýala dolduryp, bir demini içendirler. Kim bilýär. Hawa, balalarym, ýaňy ýalydy şu gürrüňi berip duran zatlarym. Düýnki suw ýalyja gulpakly çaga, bu günki çalaran Daňatar aga ak jaýyň daş işiginde dolan aýyň yşygynda, gülli düşegiň üstünde, dury asmanyň astynda, oglanjyklary daşynda çaý saçagynyň başynda käte-käte çaýyny içip, könelerden täze geçip gürrüň berip otyr. Ýöne, eziz balalarym, men bu gije halkymyzyň gujagyndan göge uçup, daňa sary ýollar açyp barýan ýyldyzlar hakda gürrüň berjek azda-köpde, diýip, agyr gaýga batýar, birden uzak oýa gidýär. Soň galdyryp agras başyn, sözüni şeýle dowam edýär. Meniň eziz çagalarym! Gögüň ýüzüni gowja gözläň, sananlarymy görkezeýin. Barmagymy gowja yzlaň. Hanha ol topbak ýyldyzlar. Hatar-hatar ýedigenler Türkmensähraň asmanynda ýanyp-ýaldyrap doganlar eneliň päk duýgusyna, aşyklaryň söýgüsine, atalaryň hormatyna, adamzadyň gudratyna, ýaşaýşyň päkligine, Ýürekleriň aklygyna tüýs ýürekden ynananlar aý ýalkymyna tenin ýuwup, daň şamagyna täret kylyp, ynsanlary Alla bilip öňünde başyn egenler, topraga sežde edenler hatar-hatar ýedigenler. Gözleriňiz soraşyp dur ýene aýt diýip, olar hakda janym bilen aýdaýyn men bilýänlerimi azda-köpde. Agyr gowgalarda uly namysda men-men diýip orta çykan ärlerdir. Aňzaklarda yssy berip halkyna, ganymlara ýanyp duran narlardyr. Janlary asmanyň parlak ýyldyzy, ganlary sähramda lälezarlardyr. Hatar-hatar ýedigenler, ynsany Alla bilenler, topraga sežde kylanlar ýedi gonar, ýedi göçer, gijelerden dynman geçer, baryp şanly daňy goçar, ýagty günüň ýoluny açar. Salam size, eý, gudratlar! Belent daglarda bürgütler, Dessanyňyz ýüreklerde, mekanyňyz dury asman, Sanasam artar sogabym, sanamasam däl men ynsan. Hawa köşeklerim, ol är doganlar näçe alkyşlansa ýene-de azdyr. Asmanyň bezegi ol ýedigenler ýaşsalar hazandyr, dogsalar ýazdyr. Ýüreklerde altyn bilen ýazarys, dünýä dursa, diri galar ýatlary soraýaňyz, Sizden soň-da sorarlar, bu ýedigenleriň kimdi atlary? Men tanaýanlarymy geçeýin sanap. Ýyldyz kän, baryny bolmaýar tanap. Goňşy-golam ata-eneleriňizden, daýy-daýza, ýene ýeneleriňizden galanlaryny soraň, yzyny kesmäň, ajaýyp ýyldyzdan doludyr asman. Hanha ol görünýän dörtler, Esen, Tuwak, Magtym, Şirli, hanha Gürgen, ýüzi nurly, Ol Aýmät çyn mertleň biri, Hanha indi ärleň äri. Hanha gyzyl sähraň şiri, Ol ikisi ömrüzaýa meňzäp duran Güne Aýa arslan arka şir mady, Öçmez hergiz, ýanar durar ýüreklerde ýakan ody. Ol ikisi bir-de ata, Haýp gitdiler, boldy hata. Ol ýaldyrap duran Jelil ynsanyň päkligine delil. Ol görünýän Seýit Gojuk, ýüregi ak, göwni açyk, Ol ikisi Abdyljelil, ýatdan çykarmaz uly il. Ol biriniň ady Hally, giň sähramda ady belli, ýanynda ýene biri bar, türkmeniň goçogly Bidar. Ol iki gana bulaşan, biri jellat eline düşen, ol birine gülle degen ahunlylar iki dogan. Ol görünýän Baýram bibi, ýanynda körpe balasy, Eşdilip dur toba taňry enäniň ahy-nalasy. Ýedigenler. Gün geçýär, aý aýlanýar. Ýyllar bir-biriniň yzyndan elýetmez maksady yzarlaýan irginsiz kerwen dek şol eňip barýar, eňip barýar. Gar üstüne gar düşýär, gubar üstüne gubar. Ýamanlarymyzy, ýagşylarymyzy, ýagşy günlerimizi, ýaman günlerimizi göýä hiç haçan hiç hili hadysa bolmadyk ýaly şol gömüp barýar, gömüp barýar. Gar üstüne gar, gubar üstüne gubar. Göwnüne ýaňy ýaly, Meret agaň aýaly goňşymyz Soltan eje, gara öýüň daş işiginde, solup giden düşeginde, dolan aýyň yşygynda pişgesini süýndürip, süýji-süýji gürrüňini datly bala döndürip, iýgirip oturan. Alkymynda çoňkaryp otyrdylar aňkyrap, bir gulpaklyja oglan, gyzjagazy mawujak. Ajaýyp Soltan eje. Göýä dertleşýän ýaly. Şol gürrüň berip otyr gözel türkmen sähramyň asuda asmanynda. Patrak ýaly açylan sansyz ýyldyzlar bilen göýä gepleşýän ýaly. Şol tirkeşdirip otyr kyssa yzyna kyssany. Her biriniň şanyna düzüp ajap dessany. Görünse şol üç ýyldyz saryja tomus düşer. Görünende ýaldyrap, gündizi ýangynlyrak, gijeler salkynlaşar. Ol ömri zaýa ýyldyz, ajap dogar, tiz ýaşar. Gerdişi keç dünýeden, ýüregi otly geçer. Ülker dogsa tomusdyr, ýaşan güni gyş bolar. Güýz hasyllar ýygnansa, göwni örän hoş bolar. Görýäňizmi ol üçi ekiz owlakly geçi bir-birinden azaşyp, mydam sergezdan olar. Hanha, uzyn ak ýoly, görýäňizmi balalar köşegini ýitirip, şol zaryn bozlap giden, ak süýdüni döke-döke, balasyny yzlap giden Akmaýanyň süýdekini. Ol görünýän ýedisi ýedigendir guzular. Görüp gözüm ganmasa, ýürek-bagrym üzüler. Ýedi gelin, ýedi ýyldyz, ýedi gonar, ýedi göçer, sanasam sogabym artar. Kimlerdikä ýedigenler? Atlary şeýle mukaddas, haýsy ýagşyzadalarka, nädip şeýle ad alanka? Olar haýsy gerçek, nähili ärdi, atlaryny sanasaň, sogaby bardy. Belki ol ýagşyzadalar taňrylaryň gazabyndan il-güni goramak üçin janlaryndan geçendirler. Belki olar ýeriň ýüzüni durşuna ýagşy etjek bolup, dünýäniň bar ýamanlygyny ýedi pyýala dolduryp, bir demini içendirler. Kim bilýär. Hawa balalarym, ýaňy ýalydy şu gürrüňi berip duran zatlarym. Düýnki suw ýalyja gulpakly çaga, bu günki çalaran Daňatar aga, ak jaýyň daş işiginde dolan aýyň yşygynda, gülli düşegiň üstünde dury asmanyň astynda, oglanjyklary daşynda çaý saçagynyň başynda käte-käte çaýyny içip, könelerden täze geçip gürrüň berip otyr. Ýöne, eziz balalarym, men bu gije halkymyzyň gujagyndan göge uçup, daňa sary ýollar açyp barýan ýyldyzlar hakda gürrüň berjek azda-köpde, diýip, agyr gaýga batýar, birden uzak oýa gidýär. Soň galdyryp agras başyn, sözüni şeýle dowam edýär. Meniň eziz çagalarym! Gögüň ýüzüni gowja gözläň, sananlarymy görkezeýin. Barmagymy gowja yzlaň. Hanha ol topbak ýyldyzlar. Hatar-hatar ýedigenler Türkmensähraň asmanynda. Ýanyp-ýaldyrap doganlar eneliň päk duýgusyna, aşyklaryň söýgüsine, atalaryň hormatyna, adamzadyň gudratyna, ýaşaýşyň päkligine, Ýürekleriň aklygyna tüýs ýürekden ynananlar aý ýalkymyna tenin ýuwup, daň şamagyna täret kylyp, ynsanlary Alla bilip öňünde başyn egenler, topraga sežde edenler hatar-hatar ýedigenler. Gözleriňiz soraşyp dur ýene aýt diýip, olar hakda janym bilen aýdaýyn men bilýänlerimi azda-köpde. Agyr gowgalarda uly namysda men-men diýip orta çykan ärlerdir. Aňzaklarda yssy berip halkyna, ganymlara ýanyp duran narlardyr. Janlary asmanyň parlak ýyldyzy, ganlary sähramda lälezarlardyr. Hatar-hatar ýedigenler, ynsany Alla bilenler, topraga sežde kylanlar ýedi gonar, ýedi göçer, gijelerden dynman geçer, baryp şanly daňy goçar, ýagty günüň ýoluny açar. Salam size, eý, gudratlar! Belent daglarda bürgütler, Dessanyňyz ýüreklerde, mekanyňyz dury asman, Sanasam artar sogabym, sanamasam däl men ynsan. Hawa köşeklerim, ol är doganlar Näçe alkyşlansa ýene-de azdyr. Asmanyň bezegi ol ýedigenler Ýaşsalar hazandyr, dogsalar ýazdyr. Ýüreklerde altyn bilen ýazarys, Dünýä dursa, diri galar ýatlary Soraýaňyz, Sizden soň-da sorarlar, bu ýedigenleriň kimdi atlary? Men tanaýanlarymy geçeýin sanap, Ýyldyz kän, baryny bolmaýar tanap. Goňşy-golam ata-eneleriňizden, Daýy-daýza, ýene ýeneleriňizden, Galanlaryny soraň, yzyny kesmäň, Ajaýyp ýyldyzdan doludyr asman. Hanha ol görünýän dörtler, Esen, Tuwak, Magtym, Şirli, Hanha Gürgen, ýüzi nurly, Ol Aýmät çyn mertleň biri, Hanha indi ärleň ary. Hanha gyzyl sähraň şiri, Ol ikisi ömri zaýa, Meňzäp duran Güne Aýa Arslan arka şir mady, Öçmez hergiz, ýanar durar Ýüreklerde ýakan ody. Ol ikisi bir-de ata, Haýp gitdiler, boldy hata. Ol ýaldyrap duran Jelil Ynsanyň päkligine delil. Ol görünýän Seýit Gojuk, Ýüregi ak, göwni açyk. Ol ikisi Abdyljelil, ýatdan çykarmaz uly il. Ol biriniň ady Hally, giň sähramda ady belli, ýanynda ýene biri bar, türkmeniň goçogly Bidar. Ol iki gana bulaşan, biri jellat eline düşen, ol birine gülle degen ahunlylar iki dogan. Ol görünýän Baýram bibi, ýanynda körpe balasy, eşdilip dur, toba taňry, enäniň ahu-nalasy.